Qurbanqul Berdimuhamedov adınaqı qovunlarlığa mətət şağıları himayət vermək boyunca Xayır Saxavat qadnasının beceriş işler boyunca vitse-prezidenti Oğulcahan Atabayeva açılış davarasını çıxış etdi. Hörmetli mehmanlar, qadrli davara qatnaşıcılar, hanımlar ve cenaplar. Biz şugun tarihi vakanın Qurbanqul Berdimuhamedov adınaqı qovunlarlığa mətət şağıları himayet vermek boyunca Xayır Saxavat qadnasının şahamçasının açılış davarasına qatnaşarız. Bu vaka bizim yurdumuzda çağalar hakkında qaladanın devlet siyasetinin ileri tutulan uğurlarının biri bolup dine Türkmenistan'a del eğitim dünyada yaşayan ehli çağalar hakkında qaladanın Türkmen halkının milli lideri Qahraman arkadaşımızın hem de Türkmenistan'ın hürmetli prezidentinin üns merkezine duryanlığını dolu suud ediyar. Ecidi qollamak, mətəci himayet etmek, liderlerimizin en naybaşı adamkärçilik pentlerinin ve dəplerinin biridir diyen Qahraman arkadaşımızın 2021 yılın 29 martında qowunarlığı mətəç çağaları himayet vermek boyunca Xayır Saxavat qadnasını döretmek hakkında tarih kararı gol çekti. Şol günden beri entek uzak vaqt geçmedik hem olsa bu qadnanın serişçilerinin hatamına geçirilen neticeli işler ençemi ocağı, qowunarlığı, golluğu mətəç köp çağanın kalbini Saxavat nurunu saçtı. Geleceğimiz olan yaş nesillerin hem taraflayın qadili süşünü üpçün etmek barıdaq aladaların ehlisinin milli liderimizin alıp baryan insanperver işleri bilen ayrılmaz bağlanışlıktan uğralıp Xayır Saxavat qadnasına arkadaşımızın Qurbanqul Berdimuhamedov adı daqıllı. Bugün bizim hemmemiz yurdumuzda qowunarlık, himayet, Xayır Saxavat ýaly durmuşy gözelleşdirýän asylly ýöreglerin hasa röwaşlanýanlygynyň şaýady bolýarys. Qahraman arkadaşymyzyň bellep geçişi ýaly qadnanyň açylmagy ýurdun her bir raýatyna Xayır Saxavat etmäne mümkinçilik döretdi. Qadnanyň işi näçe giňgermallykça Xayır Saxavat edýänleriň sany hem köpelli. Qadnanyň hirişçileriniň hatamyna yüzlerçe operasiýalar geçildi we zerur bolan lukmançylyk enjamlary satyn alyndy. Hormatly adamlar, qadnanyň halkara insanperwer işi giňelýär. Türkiýede, Ukrainada, Russiýada, Awganistanda, Täjikistanda yüzlerçe çağalara kömekler berildi. Bu yurtlarda çağalara niyetlenen degişli yükleri uğradılmağı olsa onun işinin çağının barha ösýänligini görkezýär. Munyň özi qadnanyň işinin diňe bir yurdumyzyň himayeti mətəç çağalary däl, eýsem zerur bolan halatyna dünýä yurtlarynyň ejir çeken çağalaryna himayet bermek maksadyny hem öz içine alýanlygyny tasdiklaýar. Qahraman arkadaşymyz hem de arkadaşly qahraman serdarymyz şunun ýaly halkara ähmiýetli insanperwerlik kömeklerini bermeň mundan beýlekde dowam etdirilejekdigini kesitleýärler. Xayır Saxavat qadnasy tutuş jemgyýetiň insanperwer gatnaşyklaryny alamatlanýar. Ejidi gollamak ýeke bir adamyň wezipesi däl, ol tutuş jemgyýetiň watanyň wezipesidir. Şoňa görä depederlerimiziň ejidi qowunarlyk etmek däpleri we qadalary döwlet siýasatimizde de öz beýany tapýar. Bugün Türkmen jemgyýetine birek gollamak ýörelgesi agdy birligiň, raýdaşlygyň binýady bolup halkymyzda hassa jewitleşdirýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, qadnamyzyň şahamçasynyň bu ajaýyp zowlukda açylmagy çağajyklarymyzyň diňe lukmançylyk kömegi däl, eýsem din çalmaklary üçin oňy şertler döredir. Bu waka Türkmenistanyň şanly bir taraplygynyň 30 ýyllygyna halkara parahatçylyk we inanyşmak ýylyna münasip sowgada öwüljekdigine bir inanýarym. Çünki
Parahatçılık we inanışmak yntanperwerligiň bünyady ýurdumyzyň halkara giňişligine amala aşyrýan işleriniň özenidir. Biz geljekde hem Gurbanuly Berdimuhammedow adyna gowanalygy mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat garnasynyň çağalara hemme taraplaýyn ösüşine ýardam bermekligine gönüktirilen işini hassa işçiň dowam etdirýär we Birleşen Milletler Guramasynyň bu gurdaky ilkinji nowatda durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek boýunça tagallalaryna ýardam berer. Şu pursatda siziň ähliňizi bugünkü dawaramyzda gatnaşýanyňyz üçin minnetdarlygymyzy bildirýäris. Hem de size işleriňizde uly üstünlikler arzu edýäris. Ýurdumyzda haýyr sogaply işleriň amal edilmegine giňerimleriň gahrman arkadagymyzyň täze taryhy döwürde şol asylly işleriň dowam bolmagy ugruna tagalla edýän arkadagly gahrman serdarymyzyň döwletli başlangyçlaryň mundan beýlekde rewaçlyklary behlenmegini dileýärin. Ünsürüp dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.